Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky tarap yurdumyzdaki täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdys. Baky tarap Türkmenistan döwletimizden hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyny alınıp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne münasip ölürler bilen üstünlikler wanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 20 dekabrda hurmatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow we minister kabinetining başlygynyň käbir orunmasarlary, birnäçe ministerlikleriň we puwduklygyny dolanuş idaralarynyň ýolbaşçylary, Aşgabat şäheriniň hemde welaýatlaryň häkimleri bilen sanly ulgamar kılan wagtdaky iş masadyny geçirdi. Onu yurdumyň sebäplerini durmuş ykdysatyny ösürmek mewsumlygyny owy hujur işleriniň alyp barşy, paýtagtymyň awadanlaşdyryşy täze ile garşylamaga taýýar görüş bardaky meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. İş masadyny atnaşyjylary alyp barýan işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezident we ýurdumyzda azyk üçinçiligine hasam putranyň ilaty özümizde önürleýän azyklyk owy hujurlyk önümleriniň ödürlügi onuşlaryny üçetmek boýunça meýilleşdirilen işleri üstünlük durmuşa geçirmek üçin ähli zerur çäreleri görmek barada birnäçe degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezident we ilaty özümizde önürleýän ýer almy we göýekbagçy önümler bilen dogry üçetmek, olaňy daşary ýurtlaryna getirilýän meşgullerini azaltmak hemde eksport mümkinçiliklerini ýokurandyrmak maksady bilen geljek bilen hatyndan başlap, sebäpde bu ekinligiň ekilýän meýdanlarynyň artyrylmagyna üniti çekip bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlygynda azyklyk owy hujurlyk önümleriniň daşary ýurtlaryna getirilýän meşgullerini azaltmak hemde eksport mümkinçiliklerini ýokurandyrmak üçin bu ekinligiň ekilýän meýdanlaryny artyrmak tapşyrdy. Hormatly prezident we ýurdumyň senat kärhanalaryny paýty önümlerden ýeterlik meşgurdy. Üpçün etmek maksady bilen gowuşan hatyryny ýokurandyrmak hasabyna paýty önürmek boýunça belinen meýilnamanyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmek tapşyrdy. Hormatly prezident we ýurdumyzda azyk üçinçiligini berkitmek hem geljek ýyl bol hatyr ýetişdirmek üçin golaýatlaryň buğday meýdanlaryna ida işlerini aýratsynik möhretlerdi talabalar geçirmegiň möhümdigini nykdydy. Bu işde owy hujurlyk çeýnikalary hem gurallary netijeli ulanmalary. Döwlet başlygynda welaýatlarda gowuşdan hoşan meýdanlarda sürme işleriniň alyp barşyna degişli meselelerni çekip, geljek bilen ýa-da ekşinde ulanylajak owy hujurlyk çeýnikalaryny hem gurallaryny abadlamak hemde möhüme taýýarlamak işlerini hemme taraplaryny guramaçylykka çemleşmek tapşyrdy. Hormatly prezident we welaýatlarda ýüpek kärhanalaryny üçin peýlanyň önürüşini artyrmak boýunça zerur çäreleri görmek tapşyrdy. Milli lidermada sebäplerde täze bayramçylygyny ýokary derejede guramak bagata degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlygynda ýurdumyň baş şäheriniň mundan beregem awadanlaşdyrylmagyny hem arasaçylyk degişli kadylaň berk berjaý edilmeginiň hemişe möhüm talaplaryny nyktamak bilen bu urda ýerine ýetirilýän işleri ýa-da döwlet gudawçylykda taklamagyň zerur dony beledi. Hormatly prezident we täze bayramçylygyna münasip garşylamagyň hem ýokary derejede bellemegiň häzir ilkinji nowatdaky wüdiperen hatyryny durýanyny çekip, bu wagtda birnäçe degişli görkezmeler berdi. Milli lidermizde 2022-nji ýylyň ýakynlaşyp gelýänini atyp, täze bayramyny hemme taraplaryny guramaçylykly, şowhunly we ýokary derejede geçirmek boýunça zerur taýýarlaryň edilmeligini aýdyp, birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezident we feodal toplumynda alyp barýan işlerini ýurdumyň ykdysady ösüşine esasy ornuň birini eýleýäni bilip, bu urda ýerine ýetirilýän wüdipelerini öýreni ähmiýetli nykdy. Mundan başga hormatly prezident we feodal medeniýetini, halka hyzmat etmegiň hilini ýokurandyrmak, ilatyň islerini öwrenmek, sanly ulgamyň ornaşyryşyny giňeltmek babada birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Şunun bir hatarda milli lidermizde daşary ýurtlary iwerleýän önümlüğün meşgullerini artdyryp, beýleki döwletlerden getirilýän haritlaň meşgullerini bolsa azaltmagyň zerur dony beledi. Döwlet başlygynda täze ýylyň ýetip gelýän günlerini ýurdumyň bazarlarynyň, sowda merkezleriniň haritlar bilen dogry üçedilmegini gadanmagyň möhüm talap bolup durýanyny çekdi. Şununla baglykda milli lidermizde degişli puwduk idaralarynyň ýol başlary bilen ýurdumyzda önürleýän haritlaryny eksport edilýän meşgullerini artyrmagyň meseleleriniň üstünde işlemegi dowam etmegi tapşyrdy. 21 dekabrda Türkmenistan prezidenti ýurdumyň ýaraly işleriniň belent serkirde başlady. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow we minister kabinetining başlygynyň ornatary, Döwlet howpsuzlyk kengeşiniň sekretary Adaty Naşar ýagdaýlardaky döwlet toparynyň başlygynyň ornatary Amanowyň, döwlet migrasiýa ulunyň başlygy Atagaraýewiň hemde döwlet gümrük ulunyň başlygy Hudaýkuliýewiň gatnaşmagynda iş masadyny geçirdi. İş masadyny atnaşyjylary alyp barýan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident we degişli toparyň üstüne Adaty Naşar ýagdaýlaryň öňünalmak hem aradan aýrmak boýunça bütüngi döwlet ulgamynyň işini ýol başlygy amalaşdyrmak hemde bu ulgamda çözgüler kabul etmek wedipeleriniň ýüklerini aýtdy. Milli lidermizde burada alyp barýan işlerini aýratyny wajyp tony berilip, Adaty Naşar ýagdaýlar sebäpli emele gelýän töwekkelçilikleriň täsirini pesältmäge, adamlaryň saglygyny gorumagy gönükdirlerini toplumdan şäherlen geçirilmeligini ünit çekdi.
Milli ýerimize adamlaryň saglygyny we ömrüni gorumagy şeýle-de howpsuzlygyny üçetmegiň döwlet syýasatymyň esasy maksady bolup durýanyny biledi. Hemme döwletimiziň burada ähli taýlary edýäni aýtdy. Milli ýerimiziň beýleşe Türkmenistan burada beýleki döwletler bilen hemişe tejribe aşyp durýar. Birleşen Milletler Guramasy oňa ýürütülüşlerini agentliklary hemde bütün dünýä saglyk guruluşlary bilen asnaşykly hyzmatdaşlyk edýär. Ýurdumyzda saglyk guruş boýunça geçirilýän halkara şäherlerine işleň atnaşy. Döwlet başçymyzy arkynaşmalygyny aýratyn beledi. Hormat prezident we döwlet howpsuzlyk kengeşiniň agalaryna öňünaş işlerini güýçlendirmek maksady bilen birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hususan ýurdumyň bazarlarynyň hemme söwdany hotanyň halkyny günlük sarp edýän azyk haritler bilen üçinçilik ýagdaýyny bir gözükde saklamak taşyrly. Şeýle-de hormat prezident we ýurdumyň şu azyk haritlarynyň ätiýaşly gollar bardaky maglumatlary ýa-da serjermek hemme olaňa ýeterlik meşhurdy. Bolmagyny üçinçilik boýunça daxily ministrlikler we pudoklyny durunuş idaralary Ýerni ýetirjek häkimiýetiň ýerli idaralar bilen birlikde zerur bolan işleri geçirmek taşyrdy. Daşary ýurtlaryň ýurdumyzda getirilýän azyk haritlarynyň hilini hemme howpsuzlygynyň belini hadalara laýyk gelmegini, hemme olary Türkmenistanyň keselden gaýramana garşy uruşýan adatdan aşar toporlaryň kabul edilýändigini laýyk ziýansızlanyş işleriniň geçirilişini berip gözüçlükde saklamak taşyrly. Şeýle-de ýurdumyzda getirilýän azyk haritlarynyň gümrük amallarynyň belinin hadalaryna laýyk büyükdünşiz geçirilmeligini, hemme tiýiz wagtda bazarlara we söwdany hotlaryny gowuşmagyny üçetmek boýunça daxily ministrlikler we pudoklyny durunuş idaralary ýerni ýetirjek häkimiýetiň ýerli idaralar bilen birlikde sadaşykly işleri alyp barmak taşyrly. Hormat prezident we Aşgabat şäherine gelýän hemme welaýatlary gara ýoluň uruny kerekli diýene barlyk goýbaşyny hotlarynyň geçýän azyk haritlaryny daşaýan ýük awtolorlarynyň Türkmenistanyň keselden ýaýramana garşy uruşýan adatdan aşar toporlarynyň kabul edilýändigini laýyk büyükdünşiz geçirilmegini üçetmek barada anyk taşyryklar berdi. 22 dekabrda hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Salyul Markly ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, daşary işler ministri Meredow bilen iş maslahatyny geçirdi. Onu Türkmenistanyň beýtaraply hukuk ýagdaýyny uranyp durmuşa geçirilýän daşary syýasat ýürülerini laýyk birnäçe hyzmatdaş döwletler bilen özara atnaşyklary munun biregem ösürmek bilen bagly meseleleri garaly. Hormatly prezident we Salyul Markly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen birnäçe guramaçylyk meselelerini garady. Hemde degişli resmi namlara gol çekdi. Döwlet başçymyzy Türkmen wekiliýetiniň ýakyny Pakistan Islam Respublikasyna hemme Hindistan Respublikasyna gulluk iş saparlarynyň netijeleri bardaky hasabatlar dinledi. Hormatly prezident we garaşly Türkmenistan döwletimiziň oňyn beýtaraply hukuk ýagdaýyny üýtgüsiz ermek bilen ähli awadançylyk günükdirlerini işleň daşary syýasaty alyp barýanyny biledi. Şununla bağlykda hormatly prezident we Pakistan Islam Respublikasyna hemme Hindistan Respublikasyna sebäpdäki möhüm hemde ygtybarly hyzmatdaşlyk hökmüni garalýanyny anlatdy. Qadimiýetden göz başalýan dostluk, hoşnýetli goňşuluk hemem birek-birege golluk bermek däplerini esasanýan iki tarap bilen gatnaşyklanmady. Häzirki döwürde täze many mazmun bilen baýlaşyrly. Açyklyk hemem anlaşmak häýetine eýe bolan ödürli derejelerdäki geçirilýän döwür tara gepleşiklerimiz bolsa, gatnaşyklanmadan ýagdaý boýunça pikir alşmagy, hemem geljeki ösüşüňe uğurlaryny kesýetlemege ýardam berýär diýip döwlet başçymyz aýtdy. Bilinçli ýaly biziň ýurtlamyzda iki tarap bilen görnüşde şeýle-de awraýly halkara urumlaryň çäklaryny ýakyn hyzmatdaşlyk edýärler. Milli ýerimize beýtarap Türkmenistanyň ähli parahatçylyk hemde ösüşi üçinetmäge günükdirlerini başlanyşlaryny Pakistan we Hindistan bilen birlikde hemme köp tarap bilen görnüşde öňe sürmekde möhüm işleri durmuşa geçirilýäni anlatdy. Türkmenistanyň öňe süreni giňgermligi uzak möhletli ykdysat tasamalarının durmuşa geçirilmegi, diňe oňa gatnaşyjy ýurtlaryň durnukly ösüşini şertler döretmek bilen çäklenmän, eýseme tutuş sebäpde awadançylygyň üçedilmegine de goşant goşar. Bizi geljekde Pakistan Islam Respublikasy hemem Hindistan Respublikasynyň emelerini köp uly hyzmatdaşymyzy halklamyzyň bähbidine munun belägeme berkitmek uruny zerur işler geçirmegi dowam eder diýip döwlet başçymyz aýtdy. 24 dekabrda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň Salyul Markly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meselelери ara alyp maslahatdaşly. Hemme milli ykdysatymizi hemme tarapyny ösürmäge günükdirlerini resmi namalaryň birnäçesining tasdimlaryna garaly. Meclise gatnaşyjylary gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Serdar Berdimuhammedow hormatly prezident bilen oba milli maslahatnamasynyň daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri özümizde öndürmek, beýleki döwletlere iberlýän önümlerini möçürlerini artyrmak baradaky döwlet maslahatnamalarynyň ýerine ýetirilişini ýerine tanyşmak, bazarlardaky we dükanlardaky haritlaryň narhlaryny görmek,
Ova yerlerine bar bolan soraglary öwrenmek boýunça beren taşyrlyklaryny ýerine ýetirmek üçin ýurdumyň ähli welaýatlaryna, iş saparlarynyň amala aşyranyny, şolaň dowamyna bazarlaryň beýleki sewda nukatlarynyň işleri bilen tanışlanyň barada hasabat berdi. Hormat prezident we ýurdumyň bazarlaryna hemem dükanlaryna azyk haritlarynyň durgun şolaň bolçularyň döredilmeligini, emma muňa garamadan owa hujak toplumyny ösürmegiň döwlet strategiýasynyň üstünde işlemegi dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şununla baglyda hormat prezident we esasy owa hujak önümleriniň meşgulleriniň ýeri we ownuq şahly mallaň, goşlagyň baş tany, et süýt önümleriniň önümçülügini artyrmagyň bu strategiýanyň baş uğurlaryny berdi. Şeýle hormat prezident we ýurdumyzda önürleýän ady önümleriniň hilini mundan belegim ýoklanyrmagyň, şeýle görnüşleriň köpürdilmeginiň zerurdygyny anlatdy. Bu önümleri bäsişi uky boýunça dünýäde münasip orny eýlep, olaň içerki bazarda eleterli bahalardan bolçulugy döredilmelidir. Hemde daşary ýurt bazarlaryna da eksport edilen meşgulleri arttırılmalıdır. Hormat prezident we täze bayram münasibetli goşmaşa durmuş şäherlerini gurmak boýunça anyk görkezler berdi. Milli darmada bu şäherleriň döwlet adam şeýlerden çygardy, öz beýan tapany döwlet siýasaty bilen baglykda amala aşyrýanyny anlatdy. Geljek bilen 1-nji ýanwaryna şeýle bazarda hemem dükanlarda senagat hemde ady haritlarynyň bayramçylyk satywyny uramak, adamlaryň dowuny anlaşary we ýakynlar üçin sowgatlar alýaly. Hemem täze bayramyny gowy geçirer ýaly käbir haritlaryň bahatyny 50 götürmeçeni ardanlatmak taşyrly. 31 dekabrda hemem 1-nji ýanwarda raýatlamadan şäher awtobuslarynyň mut gatnadyrymagyny guramak taşyrly. Metbuatda hemem teleradio bu şäherni şeýle ardanlandyran bahadan satylýan haritlary gowy edip mahabatlanmak barada görkezme berildi. Ministrlik bilen başganyň ornatary Serdar Berdimuhammedow aýry-aýry idalary boýunça zähmet haklarynyň törenilmegini gözleşdirmek taşyrly. Şeýle beýleki döwletlerden getirilýän haritlaryň ornatýany önümleri özümizde öndürmegiň, öz önümlemeden daşary ýurtlara iwerleýän meşgullerini artdyrmagyň kawrdylanan döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişine bir gözleşdirmek etmek zerurdyr. Hormat prezident we ýanyň energetika toplumynyň senat we eksport kuwatyny putrandyrmagy, innovasiýon tehnologiýalary hemem öňde barjy işläp taýýarlamalary, ulanmagyň esasyny pudugyň düzümine döwür baprşdyrmagy günüklerini bu toplumyň ösüş maksatnamalaryny aýdygdary durmuşa geçirmegiň zerurdygyny anlatdy. Döwlet başlygynda neft gaz pudugyny henüz ulanylmady köp sany mümkinçilikler öňe çekip, häzirki zaman halkara ölçülerini giňden urnaşdyrmagyň hasabyna ýanyň energetika toplumynyň durunuş ulgamyny düýpli özertmek taşyrdy. Umumany bulan ählisi pudugy diversifikasiýa ýolundan ösürmäge, dünýäniň energetika bazarlaryna şol sany ýokary tehnologiýaly, gaz himiýa önümçiligine Türkmenistanyň eýleýän orny putrandyrmaga ýardam bermäge, energiýa serişlerini artýan isleleri kanagatlandyrmaga gönükdirlendir. Hormat prezident we ýokary hili önümlüğüne köp görnüşlerini çykarýan daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň uruntuýan önümleri öňürýän täze önümçilikler döretmegiň hasabyna ýurdumyzda azyk bolçulugyny çökmäge gönükdirlenen döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişini mundan beýlekde berip gözlegçilikde saklamagyň zerurdygyny anlatdy. Milli darmada şu maksatlaryň hojalygy ýöretmegiň täze netijeli usullaryny ulanmagyň, puduklady hususy ulamyň paýyny ýa-da giňeltmegiň, üstünlikli işleýän kärenleşleri gollanmagyň möhümdigini berdi. Döwlet başlygynda möhümligini o hojalyk işlerine geçirmek, öňde barjy tehnologiýalar hemem alman gadananlaryny, iş tejribesini ornaşdyrmak, ýerleň hasyrlaryny ýokarlandyrmak, suw serişlerini rejeli ulanmak bilen baglanşykly bir näçe anyk taşyryklar berdi. Hormat prezident we ýerli tebigatçy mal serişleriniň esasyny eksport uğurlu önümlüğüne önümçiligi boýunça täze kuwatlar döretmegiň, hemem öňden barlaryny döwür baplaşdyrmagyň şeýle bu işe milli asaýatyň hususy ulgamynyň wekillerini işiň çekmegiň ören wajyp tonanykdy. Hormat prezident we içerki we daşarky bazarlarda islegilen durnukly artýanyny nazar almak bilen ýurdumyzda ýokary hili himiýa önümleriniň öňürleýän meşgullerini artyrmagyň mümkinçiliklerini içgin serjermek taşyrdy. Hormat prezident we guruluşy we senat toplumynyň işgärleriniň günni döretmek hakyndaky fermana gol çekip resminamany sanly urgam arkaly iberdi we bir näçe anyk görkezmeler berdi. Milli darmada ýolundan halk hojalygynyň ähli puduklaryna düýpli özürtmeden geçirilýäni, giňerimli işleň alınıp barylýanyny, uly üstünliklerini gazanylýanyny anlatdy. Häzir Türkmenistany ýeri taslamadan hemde oňen başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirilýän ýokary tehnologiýalary we innovasiýalary daýanýan depkinli ösýän döwlet hökmüne dünýäde giň meşgullygy eýe boldy diýip hormat prezident berdi. Döwlet başlygynda ýolundan önümleriniň has işiň öňe ilerlemek üçin degişli mahabatyny zerurdygyny aýdyp, meýilleşdireni ähli şäherlere geçirmegiň ýokary guramaçlyk derejesiniň üpçün edilmelerini, özara bählikli gatnaşyklaradan uğranmalaryny tapşyrdy. Hormat prezident we ýurdumda geçirilýän medeni köpçülikden şäherleriň türkmen halkynyň milli sunugatyny, baý mirasyny hemme taraplarına açyp görkezmelerini atyp, täze il davralaryny degişli derejede guramak we olary köpçülikden habar beriş işlerini beýan etmek boýunça bir näçe anyk taşyryklar berdi.
Hormatly prezident we geljek il medeniyet ulgamynyň öňdürýän ilkinji nowbatdaky möhüm wezipeleriň çöküp, çärelerine degişli meýilnamata babata birnäçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezident we ýolundan asary goruş ulgamynyň öňdürýän wezipeleri ilkinji nowbaty bolsa, dürlük eterlerini öňlenmek pudogyň maddi enjamy binýadyny mundan belägen puturanmak, ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak üçin wezipelerin wajyp donanatdy. Şununla baglyk hormatly prezident we dünýäniň asary goruş ulgamy ilkinji nowbatda bolsa bütün dünýä asary goruş ulgamasynyň hemme oňa ýürütürüşleriň izimleriniň urbanşa ýoly goýulan netijeli gatnaşyklary mundan beläkde giňeltmäň hemde Türkmen diplomatiýasynyň goýuly bermegine beýleki döwletleriň tejribesini we olaňa ýokunçlara garşy görüşmek boýunça alyp barýan işlerini öwrenmegiň zerurdygyny öňtürjekdi. Milli Türkmenistanyň ählimi mesele goruş ulgamyny umumy hökümlere garşy görüşmekde utgaşykly. Özleri alaşyk çözgütleri işläp taýýarlamak boýunça işleň hemde köp taraplaryň gatnaşyklara çarşylayan tasyklap, ýurdumyň öňe sürýän ileri sürýän urlaryny birnäçe boýunça özleri hyzmatdaşlykları üstürmäge gönükdirlerini başlanýyşlaryny ilerletmäge wajyp donanatdy. Hormatly prezident we köpçüliklerine habar berişdirişleriniň ulgamyna hyzmatdaşlygy işleňleşmek boýunça amala aşyrýan işleň hemde esasy halkara täzelikleri agentlikleri bilen özleri gyzykma bilen has ysynçyklary hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyny öýreni wajyp donanatdy. Hormatly prezident we ýurdumdan adaşary siýasat idarasynyň ýolbaşçy tarapyndan hödürlenen teklipleri makulap, guramaçylyk meselelerini içgini öwrenmegi hemde milli kanunçylygy we umumy ikrar edilen halkara kadrarlara laýykda zerur işler geçirmek taşyrdy. Hormatly prezident we harby watançylyk serwisiniň bütün ulgamyny işläp taýýarlamakdan we durmuşa geçirmekden ibaratlygyny bildi. Döwlet başçymyzy ýoldan ýaraly işleriniň döwrüp çenekler bilen üçünçiliginiň ýokary hünärli işgärlerine taýýarlanmalygyny talap edýänen anlatyp, vice-premieri Döwlet hukuk kenişiniň sekretaryna bu wagtda birnäçe anyk taşlyklary berdi. Hormatly prezident we ulug we logistika ýaly geljegi ulgamda hyzmatdaşlyk etmegi dünýä ykdysadynyň ýaýbanlanarlan hemde netijeli halkara ulug düzümine talap edýän ähli mumlaşmak şertlerini ýakynlaşmagyň aýyrmaz şert hökmüne çykyş edýäni anlatdy. Türkmenistan bu urda özara hareket etmek meselelerini işin ornu eylep iri düzümleyin tasarımları öňe sürýär. Hemde şolary daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen birlikde durmuşa geçirýär. Hormatly prezident beledi. Meclise döwlet turmuşa degişli başga da birnäçe meseleler garaly we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepde möhüm wakalary hormatly prezident bilen il ýurt bähli işleriniň ruwaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkär etdi. Berkarar döwletiň bagtýarlyk döwründe telekeçilik ulgamy milli ykdysadyýetimiziň möhüm bölegini urly. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işleňleşmegi netijesinde täze iş orlary köpelip, bäsleşigi okyply önümleriň öňdürüşen barha artýar. Döwlet başçylygymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçilik ösdürmek hakyna kabul edýän el ýurt bäkfitli kararlary ahali welaýatynyň telekeçileriniň köp mokdarda ýokary hili önümler öňdürmek bardaky gösterini Hasan Belende göterýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçiligiň binýadyny berkitmek hemde onu mundan beýlägem netijeli ösdürmek barada edýän tagallalary ahal welaýatynda da bu il ýurt bähwitli işiň hat netijeli ýoly goýulmagyna ul himayet berýär. Şoň netijesinde häzirki wagtda welaýatda telekeçilik bilen meşgullanýan adamlaryň sany barha artýar. Ahal welaýatynyň Änew şäherindäki barys hususy kärhanasy soňky ýyllarda öndürýän önümleriniň ýokary hililigi bilen ýyla tarapynda giňden tanalýar. Dünýäň ösen ýurtlarynyň en kämil tehnologik enzamlary oturdulan bu kärhanada ýylatyň köp isse bildirýän konditor önümleri bolan keksin we şokoladyň birnäçe görünüşleri öndürilýär. Hatta ýa kärhanada keks önümleriniň barys toýpa hemde kerwen ýaly görünüşleriniň 25 we 40 gram agramdaky owdun gaplary ýerleşdirilen görünüşlerini öndürmek ýola goýulan. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bäşisi bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulla dolanyrylýar. Kärhanada ýylatyň köp isse bildirýän önümleriniň biri bolan şokoladyň we oň ergin görünüşleriniň en çemeti öndürilýär. Bu ýerde öndürilýän ýokary hilli önümler şertnamalar esasynda ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde welaýatlara uradylýar. Kärhanada öndürilýän ýokary hilli önümleriň el günümiziň toý saçaklaryny bedäp durmagy, bu önümleri öndürýän iş hünärmenleriň ihlatlarynyň hem zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýänliginiň aýdyň şaýady bolýar. Häzirki wagtda kärhanada işler çalşyk esasynda alınıp barylýar. İşler barha ilerleyen bu kärhanada gelecekde ýylat tarapyndan has köp isse bildirilýän konditor önümleriniň täze görünüşleriniň örümçiligini ýola goýmak gödöňle tutulýar. Hormatly prezidentimiziň özleri hakda edýän aladalaryndan ruhlanan kärhananyň işgärleriniň çekýän zähmetleri olaryň Türkmenistan paragaçylygyň we anaşmagyň watany ýylynda da öz öňlerine goýan maksatlarynyň murat tapjakdygyna bolan ynam potolandyrýar.
Beýtarap ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine gahrman arkadamyzyň başlangyçlary esasyna gowrudylan Türkmenistanyň sanly bilim ulgamyny ösürmek konsepsiýasyny, şeýle ony durmuşa geçirmek beýnamasyny durmuşa ornaşdyrmak maksady bilen giň erimli işler alınıp barylýar. Türkmen Owa Hojulyk Institutuny da sanly serişçiler giňden peýdalanyp, bilim edaralaryny berilýän bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmak, hiliniň dünýä derejesine laýyk bolmagyny üçin etmek boýunça işler guramaçylykda geçirilýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň ýokary okuw mekdeplerine talipleri berilýän bilimiň hilini güýçlendirmek barada berýän tawşyryklaryndan uğralyp, Türkmen Owa Hojulyk Institutunyna talipleri bilen günnelik okuw işine sanly tehnologiýalary ulanmak arkaly okuw sapaklaryny guramaň usullary, şeýle-de elektron terişdeleri ulanmagyň mümkinçilikleri esasyna guralýar. Arkadaky prezidentimiň öňden görjülükli we parasatly ýollaşylygyna bilim ulgamyny kämilleşdirmek, sanly bilim konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak maksadyna bu ýokary okuw mektebinde döredilen sanly bilim portalynyň iş aýratynlygy, onu ýerleşdirilen maglumatlar bilen ýakynan tanışmak, talipliň medeni aň pikirlerini ösürmekde üren ähmiýetli boldy. Talipliň sanly telematik ulgamlar bilen enjamlaşdyrylan döwrwap tehnikalary erkedip, möhümleýin Owa Hojulyk işlerine gatnaşmaklary, ýaşlyň ussat hünärmen bolup ýetişmeklerine şert öğretýär. Şeýle döredilen ajaýyp şertlerden netijeli peýdalanmak bilen bagtyar talip ýaşlar ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň, dünýä döwletleriniň awraýly bilim ojaklarynyň talipleriniň arasynda geçirilýän durly görnüşli halkara ders we etleşiklerine, internet olimpiadalaryny işe gatnaşyp üstünlük gazanýarlar. Geçip barýan ýylda institutyň talipleri halkara ders we etleşiklerine gatnaşyp, baýrakly orunlaryň jemi 65-sine, ýagny 12 altyn medala, 13 kümüş medala, 14 bürünç medala, 6 birinji derejeli, 13 ikinji derejeli we 6 tane 3-nji derejeli diplomlary we hormat gata. Döwlet derejesine geçirilen ders we etleşiklerine jemi 148 sany baýrakly orunlary, ýagny 45 birinji derejeli, 58 ikinji derejeli we 45 tany 3-nji derejeli diplomlary nasip boldular. Yer gelene bellek eştek ýaňy ýakynda Türkmen Owa Hojulyk Institutunyň guramagyny dünýäniň onlarça döwletleriniň we ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda sanly ulgam arkaly inженер we kompýuter grafikasy boýunça birinji açyk halkara internet bätleşiginiň geçirilendigini. Bu halkara bätleşikde bolsa institutyň talipleriniň 2 tane birinji derejeli, 3 tane ikinji derejeli diplomlary münasip bolanlyklaryny aýraty nyktamak gerek. Bagtyar talip ýaşlar öýler üçin döredilýän şeýle şertler üçin mähriban arkadaýymyza alkyşlaryny aýtýarlar. Şu ýylyň dekabr aýynyň 20-25 aralygyna Azerbaýjan Respublikasynyň Baku şäherine matematika we informatika dersleri boýunça birinji halkara bätleşigi geçirildi. Bu awraýly halkara bätleşigine ýurdumyzyň wekilli mektep okuwçylaryndan saýlanan 10 okuwçy, Aşgabat şäherindäki ýürütülüşdirilen umumy bilim berýän mektep internatyndan 5 okuwçy, Aşgabat şäheriniň ingliz tili, himiýa we biologiýa derslerini şuňlaşdyrylyp öwredilen ýürütülüşdirilen 86-njy orta mektebinden 3 okuwçy, Daşow dalaýatynyň Daşow şäherindäki ingliz tili, himiýa we biologiýa dersleri şuňlaşdyrylyp öwredilen ýürütülüşdirilen 26-njy orta mektebinden 1 okuwçy, Lewap dalaýatynyň Türkmenaw şäherindäki takyk we tebigy uğurlary ýürütülüşdirilen 39-njy orta mektebinden 1 okuwçy gatnaşdy. Şeýlelikde olar 4 kümüş we 1 bürünç medala eýe bolmagy başardylar. Türkmen Owa Hojulyk Üniversitetining guramagyny ýurdumyzyň tebigy ilmi uğurly dersler şuňlaşdyryp öwretýän ýürütülüşdirilen mektep okuwçylarynyň arasynda biologiýa we himiýa dersleri boýunça birinji açyk internet olimpiadasy geçirildi. Bätleşiň esasy maksady Türkmenistanyň bilim ulgamynyň dünýäniň ilim bilim giňişligine taýlaşykly aralaşýan döwrüni garaşsyz watanmyda, mähriban halkymyda, hormatly prezidentimide wepaly, ilimli bilimli, giň dünýä garaşly, ýeti dehinli, ukuyuply we başarjan ýaşlar ýüze çykarmakdan ibarat boldy. Bätleşik bellenen düzgünname esasyny ýokary derejede geçirilip, oň netijeleri boýunça tapawutlanan mektep okuwçylary degişillikde baýrakly orunlara münasip boldular. Şuwun paýtagtymyzdaky döwlet sirkinde täze bayramçylyk münasibetli şatlyk we şowkny wesenen çykyşlar gurnaldy. Sirkin sahnasy tomoşaçylary şäher ilatyny we paýtagtymyzyň mehmanlaryny özüniň durly çykyşlary aýratynam galkynyş milli atysynyak oýunlar toparynyň çylşyrymly oýunlar bilen garşylady. Täze ýyl bayramçylyk münasibetli geçirilen dawarda ýurdumyzyň sirk saatlarynyň çykyşlaryna giň gerim berli. Ol aşgabatlylar we paýtagtymyzyň mehmanlary üçin ajaýyp sowgada urly. Tomoşaçylaryň şowkuny el çalypşmalar arasynda artistler öz çeýiligini batyrgylygyny görkezdiler. Ýurdumyzda bayramçylyk şowkuny äger türlü ýokary okuw göterilişi özüne jemleýän sirk synatyny giňden wagt etmekde hemde baýlaşdyrmakda halkary dörejilik hyzmatdaşlygynyň ösdürmegine nowatda goşunt bolan ajaýyp sirk maksatnamasy tomoşaçylaryň hakykatyna uzak wagtlap saklansa gerek.
Mənim şäli hormatly prezidentimizin başlanmagyna berqarar döwletimizin bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzyň sirk sungatyny ösürmekde ägir tüm işler anyp barlýar. Ýurdumyzda bu sungatyn kämilleşmegi üçin tejribeli hünärmenler taýýarlamak işlerim anyp barlýar. Bu wagtda geljekde ýurdumyzyň sirk sungatynyň hasa ýokary derejelere göterilýärdigini aýdyň şaýatlygy diýer. Tomaşaçylar bu ýerde ýerine ýetirilen çykyşlardan hakyky lezzet Ende şeýle şowkuny pursatlara tin etmäge döwreden ägir tuly mümkinçilikler üçin hormatlar hadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýlede sirkin sahnasyna galkynyş milli atletleriniň oýunlar toplarynyň atlylary çykyş etdiler. Olar joşgyny çykyşlar bilen tomaşaçylarda ýatan çykmajak täsir galdyrylar. Ören çeýi we batyr ýigitler çapyp barýan bedewlere atlanyp, türlü çykyşlar ýerine ýetirdiler. Göze gelýär lawaslar ajaýyp bedewler we öz hünärine ustad atlylar çykyşlary bilen tomaşaçylary haýran galdyrylar. Hormatly leşer, häzir bolsa gepleşimizde kepden dowamyna garaşylýan huwa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edizleşler. Hormatly leşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň uly çylla dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa dekabr aýynyň 27-sinden ýanwar aýynyň 2-sine çenli kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek hepdeniň ahyryny ýurdumyz çäne gün ortagyna atardan çyly howa akylynyň aralaşma netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal, Marwala we welaýetlerini az kem ýaşyn ýağmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň hepdeniň ahyryny az kem ýokarlanmagyna garaşylýar. Az takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýetyny ütkap duran mutly howa bol, hepdeniň ahyryny az kem ýaş ýagar. Günogordan demirat günatary ornup geden tezlik sekundda 8-13-den 17-16 metr etýän şemal ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündizlerine 12-17 gradus, welaýetyň Kanarya etraplaryna 6-11 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýetyny ütkap duran mutly howa bol, hepdeniň ahyryny az kem ýaş ýagar. Günogordan demirat günatary ornup geden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemal ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus soğukdan 6 gradus çenli maýyl, gündizlerine 6-11 gradusdan 15 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýetyny ütkap duran mutly howa bol, hepdeniň ahyryny az kem ýaş ýagar. Günogordan demirat günatary ornup geden tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus soğukdan 7 gradus çenli maýyl, gündizlerine 5-10 gradusdan 15 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýetyny ütkap duran mutly howa bol, hepdeniň ahyryny az kem ýaş ýagar. Günogordan demirat günatary ornup geden tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şemal ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus soğukdan 7 gradus çenli maýyl, gündizlerine 3-8 gradusdan 15 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoğlu welaýetyny ütkap duran mutly howa bol, gün ortagyna demirat günatary ornup geden tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şemal ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 4-9 gradus soğukdan 3 gradus çenli maýyl, gündizlerine 1 gradus soğukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap duran mutly howa bol, hepdeniň ahyryny az kem ýaş ýagar. Günogordan demirat günatary ornup geden tezlik sekundda 6-9-dan 10-12 metr etýän şemal ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1-3 gradus soğukdan 5 gradus çenli maýyl, gündizlerine 7-9 gradusdan 14 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly leşler, ýurdum boýunça dekabr aýynyň 27-sinde magnit hadisasynyň durnuk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, dekabr aýynyň 27-sinden ýanwar aýynyň 2-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Ediz vatandaşlar, gyş basyna howanyň derejesiniň peselýänligini nazara alyp, faslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölüçükläriniň kadadan 3 göterim artmagy bilen baglanyşykly, howanyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk berjaýetseňiz ýylyň islenlik basyny
öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwründe ata watanyny Türkmenistan ähli wagtlarda düşerýär. Ähli şoň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun,